Bu yalançı dünyadaydımın akortları ve kakıvı. Ayım la minordan başlayaz. Arzu eden ağalam ayımını duryaz. Onun F. Bir gowu dostum bolsa da E geçýäs mi major. Bir gowu dostum bolsa gülen yerimde gülüp bir de ayımını duryaz. Onun ağlan günüm ağlasa da F'e geçýäs fa major. Ağlan günüm ağlasa da E geçýär. Ağlan günüm ağlasa. Onun başıma giş düşünne. Bey do major si. Onun doğun bolup ılgasa diyem re minor. Onun sol majora geçýäs, ýagny G. Yaşardık kaygıgam sızıyam yine si gelýäs. Onun F. Bu yalançı dünyada de sol major ýagny G. Dünyada mun beýle alsagam bolýar, ine beýle alsagam bolýar tapagy. Dünyada onun EM yani EM bolýar da mi minor. 5 gün yalan dünyada. Feredin başından görkezýän. Arzu eden ağalam bir gowu dostum bolsa, bir gowu dostum bolsa, gülen yerimde gülüp ağlan günüm ağlasa, ağlan günüm ağlasa. Başıma giş düşünne, doğun bolup ılgasa, yaşardık kaygıgamsız bu yalançı dünyada. 5 gün yalan dünyada. Başıma giş düşünne, doğun bolup ılgasa, yaşardık kaygıgamsız bu yalançı dünyada. 5 gün yalan dünyada. Şimdi bulaydımın kakıvı. Bunu her kim her hilraq alya. Misalne şeyden alyanı. Arzu eden ağalar. Eğer beýle aljak diýseňiz ine. Arzu eden birinci aşağı, ikinci ýokary, üçüncüm sesi guruşydy diýäs, tutýas barmaklar jemläp. Dördüncüm ýokary. Onun ikinci görünüşü yine beýle alsagam bolýar. Bunun nähili birinci aşağı, ikinci kirişler aşakdan ýokarlygyny hemmesini siriýas taqsan dolar ýaly. Yine birinci aşağı, ikinci ýokary, üçüncü aşağı, pauza verip ya da pauza bermeni iki gerek iyiliğinde yukarı alsagam bolýar. Yine birinci aşağı, ikinci yukarı, üçüncü aşağı, dördüncü, beşinci yukarı, altıncı yine aşağı, yedincim yukarı. Tak. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arzu eden ağalam bir gowu dostum bolsa. Onun yeni bir görünüşi var, bu kakıw alman.
dahili birinci aşağı, ikinci 3 barmak bilen pitikleýär. 1 2 3 ýylynda. Onuň ýene ýokary. Serediňmi? Onuň ýene aşağı, ýene ýokary. Onuň ýene aşağı muny barmaklar jemläp alýar. Ýene ýokary. Serediňmi?